ulu yolu var yana. Hawa? Ulu yolunun gün yüreğe verdin. Meret götürün hoğultundan çepe. Meret köselim? Hawa meret götürün o bettin kalkatsa. Ha. Düştün mü? Hawa? Onun gün yüreğe verdin. Yolun kırasında aman ağadan alma ağacı götür ondan. Aman Hawa Allah'ım. aman ağa. Alma. Ondan sağa uğurlarsın. Sağa uğurlayan. Yine son ağız yüreğe verdin. 5. hoğuldan yine sağa. Yüreğe verdin. Akbara dağılan hoğuldan çepe. Son gün yüreğe vermeli. Günce kusurluk permetine var yani. Düşündün mü? Ay bir hilega bolly. Kelle hemen ulaştı. Yağıtta saklamadın amma. Ay yokla. Qayta önkü yatta saklan vatlımam yadımdan çıkaydı. Ene yepe düşme de kenin. Bolya atta u dedi. Adara kalma. Özüm tapşak borum. Ağla saymağın ho. Bor. Men piyada da şu ulugdan çalt yürüyen. Alı okor tüsselek yetmelerini yetkençe 10 yedege dövüler ol. Şonna da mekkuş ululoy katı boğur ya. Hemme dat yer ber. Bolya. Bor. Bolya. Bor. Bolya. Ine de men, näme işiňiz bolsa aýdy beriň. Bey, ağlaşman geleydin mi? Ay hawa, bu owaň adamlar tuwalamy ýoly gaty gowsal berýär. İşecek diyen olin. Sen şehirde işlemecek olup ova gaytmadın mı näme ho? Diňe diýinje almagy del. Belki owada göwnüme yarajak iş saýlaryny gaýtdym. Onsoň kimiz bir ordan okudyga. Menem iş öwrenip gitsem gowy boljak. Beýle bolsa bolya. Häzir iş taparsan. Sen maňa 2 jamun garaş, bolýarmy? Ol ulugu ile tavuklardan başka hiç sadı goğuran oğa. Ay yer bolya da. Hani dinşirgen göreyin. Tarılı da eştilen ok mu ka? Salam aylar. Salam mekan. Aylatsan, bağışla. Men giza kalacak gelim oyun. Bir işim çıktı da. Senin kahırlanmak gerek. Vay, sıpatında ne hili? Kulak açan cüce yal bol. Neme? Yolu demir bedevum dögülü olin. Şonu becerecek olup bir neme eglenmeli olin da. Şuningdan amır demir bedev olur mu? Qatrağıl qasama özümem şundan odur. Beydiyemesen aylar. Gûmü de yeme. Şu gün men seni oğudun uluğumda ayılacak. Neme? Yok ey. Men amuninga min jekken? Aylar gûmü degmesene münayetene. Ay hovala. Sen bu sıpatında piyada gider yalama de. Bu uluğumana atam pahirden kalan miras. Aylar, ananay. Demir bedevumi ta girecek tutuş ovamızda da yoktur. Rahat, yürük. Yürüp. Güllürmesene. Onu zaman neyem diyeceğini düşünüp dur. Şeyle mi? Yer bolya da. Düşünýän bolsa, onun şuna çaltrak yöre diýsene. Biz pıştırlan yarşına koşulamzak.
Gel Gözel, geliver. Geç. Salam. Salam. Senmi? Sen? Gözel. Ana ha sana bir kömekçi. Näme işin bolsa buyuruber. Men taýýar. Yok, maňa kömekçi gerek däl. Men öz işime özüm yetişýän. Gözel. Sen düşün. Bu ýigit iş öwrenmeli. Sen biziň firmamyzda ýokda işgärlen bir ýer bolansaň, men sana haşy edädim. Oňa işi özüň öwresen gowgam kadiýa. Gözel. Ya sen kyn görýärmi? Ýokly kyn görem okly. Öwretmeli bolsa öwredäýärs. Ýörüň. Hakkayt gözümün anamı. Gannamagan eşegem şundan çalp gidýän eken. Sen şunyň tapar köýtäň bozdumany ýaly bolup, tüsselep, tarlamakdan başga oňarýan zat ýok. Aylar. Beýdimedine aylar. Ol eşitip dura. Gaty görür. Dogurda. Bozdumanym 40 taýakdan soň gyzýan eken. Sen şunyňa oda saňam gyzyjak guman ýok. Bu süýrenip başı bilen bir haçan barjak ýerimde barar diýene. Sen gowsy bara, şunyň tatda öl tepit satynar. Şola şundan çalp gider. Diýäňmi? Atamdan galan miras. Men beýdip bilmem. Ana eşitdi. Göýköledi. Öýkelese gowy edipdir de. Mena şuň nädin çeker öýtme. Piýada gidiverer. Aşda. Aylar dursana. Gitmesene. Häzir meniň göýkösüni ýazarym. Dursana aylar. Sen gowlun turjak bolup men iň gow eşiklerime gelme. Sen gyýyz göwnü nädikdir diýip eşitmänmidin? Eşitdim. Eşiten bolsaň sen şoňa düşünmänsiň. Senin şoňa düşünýänçäň. Şu tokluň maşynyň bilen boluber. Aylar dursana. Bäýbe. Bärde näme işlemeli? Saňa da jüýje sanasama gowy gordy welin. Ýöne men olary eýän sanat boldum da. Saňa näme şekdirsem ken? He, sen häzir maňa immerşersiň. Garaş häzir. İýmerişmeli. Men, Näme etmeli muny? giy. Geýmeli? Hawa,